vatandaşlar, bilbil salam. Näde oňatmasyňyz. Ya bilbilini bugun ikimiz şu Türkmenistanyňky jemgyýetiň işsizligi barada hem şu işsizligiň bize ýetiren türkmen jemgyýetine ýetiren ziyanlar barada birazrak söhbet edelim bilbil bilen. Indi işsizligiň bize ýetiren ziyanlaryny ilk bilen aýdyp geçsek, bu kän zatlar bu taýda. Meselem bir okuwçy meselem okuwuny torýar, okuwuny torandan soňra eýem işlemeli bolýar da ki mektep döwründe mektep sapaklar bilen geçse-de mektebi tynandan soňra işlemeli bolýar ýa-da armiýaga gidip gelýär, armiýadan soňra ýene iş altyp başlamaly bolýar özüne. Bizim şu wagtky Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda işsizlik gatykän. Bunun netijesinde ine bir giden adamlarymyz, illeşlerimiz daşary ýurtlara işlemene çykmaly bolýarlar. Bir giden watandaşlarymyz kimsäniň kakasy gitdi, kimsäniň dogany, kimsäniň ejesi gitdi, ýene şeýle-şeýleler gitdik hemmämiz. Köp adamlar ýurdun daşyna esasan işläp biläjek gatlaklarymyz ýurdun haşyna çykmaly boldyk. Bu da Türkmenistanyň içindäki işsizligiň pese gaçanlygynyň alamaty bolýar. Ol alamaty. Ýöne muňa garamazdan häzir biziň ýurdumyzda häziren haşar ýurt firmalar, kompaniýalar gelip işleýär. Olaryň da öz ýurtlaryndan getiren adamlar bar, işläp berler. Haşar ýurtdan gelen işgärler. Ýöne şolar minimum pesinden $2000 gazanç edýärler şo taýda. Adamdan $2000 tämin özüm gördüm de haşar ýurt firmalaryndan. Ýurdun içinde hem işlerinde o döwürlerde. Indi häzir bu ýerde türkmen illeşlerimiz ýurdun daşynda işläp öýüne uradýan pullary $250 gazanç üçin näwinlikler görüp hem maşgalasyndan aýra düşüp, çagalaryndan aýra düşüp işleýärler sözüne ata-watandan, toprağyndan aýra düşüp işlemeli bolýar. O da bar gazanýanam ýene-de öýüne uradýany $250 bolýar. Bu şu daşary ýurtly bir işgäriň gazanýan, alýan hakyndan 10 esse az gazanç edýär. Meselem o ýerde işläp, kösenip işläp 10 tanaky ildeşimiziň bir aýky gazanan gazançyny bir daşary ýurtly bir kompaniýa ýa bir firma, Türkmenistanyň içindäki firma bir daşary ýurtly bir işgäri, ýöne bir işgäri alyp gidip bilýär bir aýda. Bu da ýurdun içiniň işsizliginiň işsizlik halkyň içinde jemgyýetimize işsizligiň getiren bize uly bir ziyanlary. Başga belli şu wadi senemi aýtjaklaryň aýdyrsan soň ýene goşdurup bir ýerde aýtmaly zat kände. Sağ bolýaňyş. Salam vatandaşlar, hemäňde salam. Hawa gat dogry belläp geçdim şu taýda. Hakykatdan hem häzir işsizlik sebäpli Türkmenistan bir aňyrsyna ýetip bolmajak betwagtçylygyň nemesine geldi-de, ine soňky nokadyna geldi. Bu diýilgem ýanky şu işsizlik sebäpli maşgalalar, bitin maşgala galmady ýurdun içinde. Haýsy bir maşgalany alsaň, şo maşgalaň ýarysy daşyndadyr. İşçi güýç galmady içinde Türkmenistanyň. Bulam Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň pese çökmegine getirýär. Bolmasa asliýetinde Türkmenistan gaty baý ýurdumyz. Ine Türkiýe gelip işläp ýörde şu vatandaşlar on asliýetinde Türkmenistan bu Türkiýeden has dowal gazy ýanky tebi waýlyklar boýunça has mümkinçiligi uly we has baý ýurtda öz ýurdumyz. Ýöne näme üçindir? Vatandaşlarymyz köpüsi gelip bärde işläp ýörler. Olam ýanky içindäki organ işgärleriniň öz wezipesinden peýdalanyp adamlar ezmekleriniň netijesinde
adamlar süýrenjeňlik ýagdaýyna salmak bu diýilgen nähili ýanky iş edip biljek gatlap çykdy daşyna diýdikler şu wagt hakykatdan hem şeýle. Tebe iş edip biljek adamlaryň köpüne mümkinçilik göçünne, şo mümkinçilikleri paraxorluk nemeler bilen adam edibiljek işinden ýüze urmaly bolýar-da. Tebe şoň äder aýdar mysal üçin men önümçilik etjekde bir zat önürjek etjek. Şoň elementarny lisensiýasyny aljak bolsaň, ýa-da baryp şoň patentindan düzedip nalog pulun geçşegen bolsaň, şonu saňa gönmel, sen nalog töleýän ekeniň o diýip ýanky nemäňe dokumentlaryň düzedip beren oklar, ýa sen ekonomikanda bir peýda getirjek şol adam diýen göz bilen sereden oklar watandaşlara. Ondan daşaram ýanky bir yalan nemeler var da birja diýdi, ýene bir zat diýdi, ne öňler näme wady birja diýip häzirem bolmak ahmal içinde bilemok menem çykgaýdanma pesli wagt dorly ýöne. Şo birja barsaň hamana açyk iş ýerler barmyş. Şo taýda ýanky iş berýärmişler. Asliýetinde men şo birja men özüm janly şaýat näçe gezek bardym da Mar welaýatyna. On her gezek hödürleýän işleri ýanky professiýaňa dadyňa gawat gelmeýär. Ya mysal üçin men urum boýunça özüm okudum, ýokary bilim aldym-da. Şol öz urum boýunça iş gözläp şotak tutup gördüm. Men bilýän olaň etmeýänler nem bilýän ýöne men şu kanun ýol bilen kak palojny bolmaly ýaly neme ýol bilen şotak işe girip bolýan bolanok şonu hakykatdan özüm synak gördüm. Da näçe gezek bardym, man başda hödürleýän işler ýanky suwawçy diýdi, ýa satyjy ýene bir zat şonýaly. O satyjam ýok, şu suwawçy ýene bir zat gurulşyk şonýaly işler. Men okan urum ekonomika bolsa, men näme üçin baryp bir ýerde remont edeyim, men ol urdan bilmeýän bolsam ýa ýene bir zat bolsa, ne şonýaly neme düşürýärlerden soň aýtýan men urum bu dene hiliş maňa hödürleýän diýip neme teňem gidiş berseňem satyjy berýärler. O satyjy diýenlerem näme ýanky bir magazyna çasny bir ýerler. Ondan şo iş tap berýän neme bolýarmy? Şo birja ýanky pul aklaýarlar da işe sallyk edip şo taýdan pul akdyrýarlar aslynda. Salanok hiç kim işe ýöne birden adresler dur, birden boş vakansiýa diýip köp uratýan ýerlerem özlerem bilenok. Şolong bizim nomerimiz var eken bize bilemzok zat bize işgär gerekkerlik goýberýärler. Gepin iskäsi ýanky paraxorlukda nira barsan öz nemäňe işdat ýok. Eliň aýagyny daňýarlardanym öňe dik goýberýärler-da. Hatda ýanky prezidentimiziň aýdymmadyr öňe dik. Eliň aýagyny adam nädip öňe gitsin. Eliň aýagyny işlejek adam onsoň adam çıkarga gözläp başlaýar. Oňa barýar, buňa barýar, gary işlerde işläp görýär, soň ahyry daşar ýurda gitýär şo taýda işleýär-de. Bolmasa öz ýurdumyzda näçe mümkinçilik döretseň, öz ýurdumyzda ona şu taýda alýan pullamyzdan 2-3 hesap köp bolýar aslynda. Näşedatlara ýokary işgärler bir tarh bolan üçin halkyň deň ýarsyndan köpüsi çykyp gaýtdy-da. Bulam ýanky maşgalalaryň bölünmegine, onsoň ýanky köp betatçylyklaryň döremegine getirdi. Ana näder bizde bir mümkinçilik bar. Täze Türkmenistan gurwatýar, şu täze Türkmenistanmydy. Şu täze Türkmenistan gurulanyna şu işsizligi nädip azaldyp bolar, işsizlik bolmalar şonu aslında düýbünden işsizlik diýilen zady aýyrmak maksatnamasy bar. Onam nädip şu ýanky adam süýrenjeňlige salyp şu wagtda köseýän nemeler bar, oňa bar, buňa bar, tanış tap, pul ber, şu zatlaryň bary düýbünden aýryljak. Şu bir işläp bilýän, iş edip bilýän, eli hunarly bolsun, hunarsizler üçin, hatda hunarlar aňyrda dursun, hunarsizler üçin
iş yerler döredilecek täze Türkmenistan'a. Buna edip bolya, häzirem edip bilýärler içinde edeyimnite ýöne bunu etmek netlerine yok. Sebebi onu etseler yankı sistema düzemel bolýa da şu wagtky bolup duran zatlar. Olar on düzemegini islenoklar. Indi şu täze Türkmenistan'a yankı önümçülük etjek adamlara yol açyljak, ya başka hili. Häzir gözüňizde de getirip bilmeýän, mysal üçin çasny mektepler boljak-da. Çasny sadiklar boljak ya yankı hökmen önümçülükde şonýaly nimelerde de edbermen. Ya çasny yankı garrylara seretýän näkilaýdan kömek garry adamlara seretýän ýörüte senterler boljak. Ya çasny bazar ykdysadyetine geçilen ýagdaýyna işsizlik diýen zat bolmaýar da adamlar ulu mümkinçilik açýar. Naloňy töle näme iş etseň saňa ýaşyl swet bolýar. Şonýaly bir arasda prozraçny gower sistema nemesinin üstüne işläp oturýar. Şonam aýdaýyn da. Tamam bilbil näme de hakykan häzirne ýurdun başyna çykan birden illeşlemeden ol ýaş şu wagt hizmeti tüs bir işlejek adamlar. Bular çykdyk biziň ýaşymyzdaky bizden kiçiräkler, bizden uluraklar bar, hemme çykyrly ýurdun başyna çykyrly işlejek adamlar we biziň ýydymyzda da näme galy, ýene biziň ýydymyzda ýene biziň çağalanmaz galy, neslimiz galy. Kimsiniň kakasy daşynda, kimsiniň de ejesi daşynda. Eje tarapyndan bir terbiýe ýetenok, ýa-da kaka tarapyndan bir terbiýe ýetenok çağalara. Egerde bu gidişini gitse, onda o gelecekki çağalar bar, häzirki ýurdun içinde ösen ýarym maşgalalar diýip alýan men hemmetini. Ýarym maşgalalardan ýene de dörejek nesil şuňky dönne has erbet bir ýagdaýa getirmeli. Munuň öňüne erbet bir ýagdaýa getirmeli. Munuň öňüne almak üçin şu ýerde täze Türkmenistan diýildi, gurulmaly edildi, täze Türkmenistan reýekdi tüdürlüden şu ýerde. Bunu wara täzeden gurmasak, düdedip bolmaja görnüp duranda hemme gow tekidler diýilen o şu wagtky rejimi polnosy tekidler täzeden gow edip gurmasaň onu başga hil düdedip bolanok. Düdedip bolmaýar. Da şu wagtky çağalar şu ýygyna galan enatalar daja toyna nemesine bar bilenoklar ya ýok bolsa da ýollaşy ýok bolsa ya çağas nemese de gidibilmänýärler ya toy etse de bar bilmänýärler. Näme üçin 2 manat puluň ýygyna algap şunýaly işdirilen netijesinde şu derejelere ýetdi da halkymyz. Ine häzirki turan wironyny çağalar şularam köpelse häzirkiden beter bolmaly inniki nesel. Şoň öňün biz almasak. Şu her bir wagt borçy şu geljegimiz gow bolsun diýen bolsalar her kim oturan ýerinden hereket etmeli şu zatlaň diňe bize galan näme derler bu tutuş bir bütün halkyň aladasy bolmaly şu. Cemiyet doýunça edilmeli bir iş durtaýda. Bunu ödem näme diýerler adamlaryň ünsüni köplenç başga taraplara soňýarlar. Meselem o günäkär diýilýär. Ýöne her kim şu günäni ilki bilen özünden gözläp tapmaly. İlki bilen. Tutuş cemiyetimiz boýunça näme üstünde katastrofa üstünde durus. Biz sebebi näme diýilýär-de ine döwlet haşgalalardan düdülýändir diýilýär. Hawaratlar diýilýär-de. Döwleti töredýände esasy şu haşgalalar döwletýär-de döwleti. O maşgaladan çykça akylly, nesil, bilimli çağalar döretmeli döwlet diýilen zady. Edil häzirki nesilimizde de bular ýalyky
bilimem galmady, akylam galmady. Ondan sonra şunun netijesinde de tutuş bir milletimiz jemgyýet boýunça işsiz galdyk. A, Onan işlejek bolgan başga bir ýurtlara gidip, uzak ýurtlara gidip, maşgalamyzdan, sagalamyzdan aýry bir ýerlerde işleýär. Oňa da işlänimize görä bir aýraçylyga diýen bir baha alamyk. Bu alýan bahalanmadan hiç biri bizim aýraçylykdaky çekýän günnämizin bir aýyna diýen bir gününi ýetýän däldir. Bir aýlyk alýan bahamyz bir gününe ýetýän däldir. Sebäbi aýraçylykda geçýär. Biz pul gazanýas diýip hem pulum gazanamyk, sözüne de başga da kän zatlary ýitirip barýar. Köp zatlary ýitirýär. Geleceğimden üstüne atanak çekip dursun. Aslında şu kadar ya pul kadar ya siyas tağlamadı yitiriyaz çağalar terbiyesiz galya kime koyup kaçsam sen özün isleyişin oyunca terbiyen berip bilmeyen şu çağa misal için o zaman yankı aydışma diyal kelle tramvirunne çağalar galenne şu okuçular oku eşinne mektebin içinde klasların içinde yankı erhili videolar çekýärler bir bolsa tanse edip yenedip onam gen görjek bolup aşağına bir gide nemel erwet komentaryalarda atýarlar. Şol gen görmerler vatandaşlar o häzir sizem kiçiliňizden şey diýip taşlany gaýdylan bolsaňyz, şonýala bir nemäň içinde ulanlan bolsaňyz, biziň özümiziň näme boljagyny belli däl aslynda da. Ol ýöne öz näkilaýdan preýswol sudba goýberli da çağalar. Türkmenler geljek bilen nälanym şunu bilen ýaşap durşuwat. Şunu bilen ýaşap bunu inta şu gitişine gitse bundan milyon esse beter bolup başga Türkmen diýen halk galmaýa. Owalym san az, 5 milyon diýýär 5 milyon ýok. Eýem näçe adam göç gidenlerken heni geçen häzir kuna çenemne Türkiýanyň nemesiniň öňünde de ýanky graždanstvo aljak bolup Rossiýada da şeýle, Amerikada da şeýle 3 milyonam bolsa badyr ýa-da ýokdur. Şo jaga türkmenler hem häzir şu wagt bir haram eklenjetýän diýenler dowam etse beýlekler hem şoňa gözün ýumsa şolam galmaýar türkmenler ýitip ýok bolmaň nokodyna dur. Ya eýlek ya beýlek bolmaly biz inni şonu özümiz çözmeli, şonu boýnalyk bolmaly, taýin bolmaly hemme zada. Nesil önürjek ýaşlanmadan hemmesi diýen ýaly ýurtdan çykdylar. Nesil önürjek maşgalalar da inni kimsesiniň gelini çykdy, kimsesiniň de äri ýurtdan daşyny çykdy. Bu aralykda 2 ýyl boşluk bar şu wagt. Ine şu nemeden bäri halk gaýdanynda, koronadan bäri halk gaýdanynda 2 ýyllaky boşlukda nesil önmesi dogry diýmäň önýändir ýöne gaty köp möçberde aýda galdy. Önmedi nesil. Inni bu bir inni satraň bir aýdyn sözü barda. İşsizliğin açarı, işsizlikten halk halat etmek için yere yeçiliğine geçmeli diýär. Yere yeçiliğine geçmeli ve elektron sistemasyny döretmeli. Bu işsizliğin ilkinji açarlarynyň biri bolýar. Yerleri nesip bolsa, täze Türkmenistan guruljak. Bu täze Türkmenistanda da ilkinji gününden başlap bir garşy ýere çenli halka paýlap beriljek. Her bir adamyň, Türkmenistanyň her bir watandaşynyň näseden yer ýetýän bolsa, Türkmenistanyň içindäki ýeri halka paýlanyp beriljek we bundan soňra iş başlanjak. İşiň özü hürriyet başlanjak. İşiň. Ene häzir aslında şeýle seretsek de türkmenler näkilaýdan şunýaly günne ýaşasa da aslında gaty işeňler halk. Ödüm neme çydamyl halkda nähili işem bolsa şonu alyp gidip bilýär ýa bir zat düşünürsen çalt alýa aslında iş meselesini alsak da ýöne şu adamlara возможность ýok, şu возможность dörediljek. Şu täkelçe erkinlik berilse şu Türkmen halkyna men gaty anam ulla täkelçe bir padýaşka berilse şular özi alyp gitýär, özler tigrilip alyp nemedikçe
yankı erkinlik verilse. Aslında ine Aydar misal üçün nähili işler edip bile herketine Japonya'ya aysam gülküngdem tutar Japonya maşinler var Toyota maşinler. Şoňra birinji diye şoňa diye birinji düze düşveren halk kaýsy dipolçu deste soraýardy. Onda hiç kim bilmeýär, soň Türkmenistan ekenler şo sözüň özi. Türkmenistan niye şo şäherin ady Türkmenistan mart dip çykýar şaňlanam. Eni diýjek bolýanym, şonu albat edip bilýär zekinil adamlar kän. Şo imine zekinil adamlar kän olan üçin daşky güýçler häzirki şu Türkmeniň ýok bolmagyny gözüni ýumýarlar-da. Sebäbi güýçli bolsa adam şu güýçli adamlardan nämçin häzir edilşi Türkmenistana göz ýumulşýar, Özbegistana ýumulanok ýa-da başga ýurtlara gözlerini ýumanoklar. Türkmeniň tesi ýetmeýär sebäbi biz düzetjek bolsak şu Türkmeniň özünden başga özüne kömek edip biljek adam ýok, tapawut ýok. Şu opposýa gitsen, başga ýere gitsen ýa ýene bir ýere Amerika, Bela Doma sen sesini hiç kim eşitmeýär. Diňe Türkmeniň öz ýurduny düzetip bilýär. Ne şoňa ber düşünmeklerini isleýän vatandaşlarymyzyna. Şu biziň öz elimizde hatda düzetmek. İş edebilýän adam gatken şu taýda ýankyna hilaýdyn. Bir käbir nemelere çaknaşan da meselelerde şunýal bolýar. Wagt şu Türkmenistanda bolsa da 2 minutda bererdiler bu işim diýen ýerler bolýar-da. Ine senetçilik öňkü döwürde misal üçin Mar welaýatyna kän senetçilik ösen. Sowda senetçilik el işleri nemedat ösenne. Başga her welaýatyň özüne değişir bir ösen nemeler bar. Berde köp seretýän şuňa da düşünenoklar da diýär. Özümizem şolaň eline gul bolup işläp ýörse, şonýal adamlaryň eline de gul bolup işläp ýör. Ýani şular şuňa da düşünenok da diýän şu her bir türkmen düşünjeklerine düşünüp bilmeýän adamlaryň eline işläp ýörse birazajyk ine gözümi açmalymy ka diýen. Dogry aýtsaň bilen biziň türkmen milletimiz aslynda da akylly bir millet, hem gaýdusy batyr bir millet. Bu bizim milletimiz akıllı bir millet, akıllı bolandan sonra muňa ilki akılsız diýip at doýdular, akılsız diýdiler, sebäbi akıllı bolan üçin akılsız etmek istediler. Ve batyr bir millet, gaýdusuz millet, ata-babalaryndan topragyny gorap bilen millet, gan dökmäni başaran millet, can vermäni başaran millet. Munuň üçin-de bunuň gorkak bolmagyny isläbem, bu millet gorkak diýdiler. Türkmeni. Ondan sonra işinde bizim diyen anlamda alamızda da her atva alamızda diyen anlamda eller bilen halı dokaptırlar, keteni tikiptirler, yungları renk saylap, her hili boyalar saylap, yunglar boyap biliptirler. Ya da bir süýtlerden, sığırın, düýän, geçen süýdünlerden türlü önümler taýarlap biliptirler zemanlarymyz. Umuman bir zehinli bir millet, işenir millet, ýöne bunu şeýle bolmagyny isländikleri üçin şol at goýupdyrlar, ýalňyş at goýupdyrlar. Buňa da durabara ýylkänne köp ýylyň geçmegi bilen biziň täze nesil öňe soňky nesiller anany başlapdyr. Ha bize samsyk diýär, ýa akylsyz diýär, ýa da hünärsiz diýär, şeýle mükakdik anany başlapdyrlar. Ýöne aslynda taryhynda seredenimizde türkmen milleti beýle bir millet däl. Türkmen milleti dünya ýüzünde özüni tanadan bir millet. İşi boýunça da, batyrlygy, gaýdusuzlygy boýunça da, özüniň gözelligi boýunça da, umuman hemme haýsy tarapyndan seredende de bir ören öňde barzy bir millet bolan. Ýöne şeýle bolmagymy istediler. Häzirki ýagdaýa gelmegimizi istediler we şonu alyp barýarlar, öz maksatlaryna ýetjek bolýarlar. Ýöne buňa da akıl yetirip bilen adamlarımız bolly, wagtynda ýaşlylarymyz bolly, ýene bir giden bilimli ýaş olanlarymız çykdy, buňa akıl yetirdiler, öňünden gördüler, bizi şeýle ýagdaýa getirjek bolýanlyklaryny duýdular we ýoş-ýoşdan biziň halkymyzy, türkmen jemgyýetini ýoş-ýoşdan halat edip barýar. Bu şu wagtky
Hereket yok diyenler belki görüp bilenlerdir ýöne hereketler şu wagt gaty gowy hereket bolupdur. İlkinji hereket adamyň kelletinde bolupdur. Beynimizde bolýar. Egerde biz beynimizdäki şol türkmen gorkok diyen düşünjäni aýran günümi. Türkmen hiç zady başaranok diyen düşünjäni anancymyzy aýran günümi. Bir hemme zady ýeňer. Çünki bir ata-babalarymyzda seredenimizde türkmenden gaýdygysız bir millet bolmadyk. Geçmişe seredenimizde. Bizde şol gaýdygysız bir ata-babalarymyzyň nesli, häzirki nesli iýjem bolsa ýene de biraz özümizde gelmäli başardyk, ýene ýuwaş-ýuwaşdan galyp gidip barýar. Biziň jemgyýetimiz netip bolsa ýakyn wagtlarda täze Türkmenistanda gurarys. Oşo iňowadan haly daýna ýer ýüzünde iňowadan haly türkmen halsy. Olam elle inge bilen neme goýuwazan ýaly. Şol işi edip bilen nemeler adamlar näme üçin edip bilmesin başga işler edip bilýärler ýöne şaka ýanky mümkinçilik berilmekde. Yani täze Türkmenistan gatdowry aýtdyň hereket görüp bilýän adam üçin gurulup durul. Gatyly iş tarihte edilmedik işler edilip durda. Hiç açan ne hakykatdan mana arada aýdyk geçdiler. Näçe ýyl berem bolan näler şunýal hereket ýöne şu taýda indi berk durup her haýsymyz öz elmizden gelenni etmeli. Iňowadan atlar mana türkmen nemeleri ýetişdirdiler. Türkmenleri ýetişdirip şonu nähili nemeler bilen çatyp nähili owadan atlar ahal tek edip allylar-da. Gatydekinil aňyrdan gelen ýa Baltimore Praga ýaly hiç ele neme yok öňün görüp şon ýaly derejede şon filosofiýasyna Anglçanlaň ýa ýanky Ýewropa döwletleriniň Amerikan filosoflar we da şoňa düşünip bilen oklar. Häzir eçen o nädip diýä 18-nji asyrda ýaşan adam neme samalyotlaryň boljagyny bilipdir diýä ýa şon köp aýdan sözleriniň manysyna dol düşünip bilen oklar. Göz ýetirip bilen oklarda nädip şo zatlara şo döwürde düşünnük ka, nädip şo zatlara şunýal zat ýazyp bilirler ka diýip şonýaly aslynda hakykatdan sen aýdyşyň ýaly şu onan siz ýanky goýun ýaly halkyma diýildir öňkü Niýazow döwrüne şonýaly neme ananlarjak bolýarlar-da. Yani ganymyzy alyp täzeläý meseler oňa inta türkmençilik gitmenler eken men aştaýda gitdigiçe sanymyz köpelýär, gitdigiçe täze adamlar gelýär, kömek etýärler, näme kömek diýär. Bu watandaşlar ekranda görmediňiz bilen adam ýoklawda, gat köp adamlar bar ýöne ştaýda biz näme demizokda afşir dedemzok. Her adam elinden gelen kömek şuat edotýar täze Türkmenistan üçin. On guruljagy birinji adamy edilip fundamenty goýuldy. Ýokarlygyna da ýuwaş-ýuwaş gidip barýar. Ana bulan bir uly ödem gat çalt depginde şu 2 ýyl mundan şunýal gurulun ýeňiş ikimiz de bilmezdik. Baklaş goýup gelýän wagtda. Indi bilber şu ýanky kömek etýärler diýen aşamam adyny ütgödeli kömek bolmasyn, her kim öz borcuny ýerine ýetirýän ýa-da öz borcuny akly ýetirip bilen ýyleşlemli barwardan çykýar diýen ady goýuly sebäbi kömek edilen ok bu taýda hiç kömek etmeler. Biz hemmämiz birigip öz borcuny ýerine ýetirmeli. Her kim bu meniň ýa-da seniň borcuň gel. Kimdiň? Bütün halkyň borcu, her kimin jemgyýetimiziň, türkmen jemgyýetiniň öňündäki duran uly bir borç egerde şu wagtky göze görünüp duran, eliň bilen bir barlanda da bildirip duran kynçylyklardan halas bolmak isleýän bolsak, her bir watandaşymyz şu zatlar hakynda pikir etmeleri gerek. Ine biz şu aýdylýar hal murada da kän çağırýandyr. Gelin goşulun sidem hereket edin diýenler, hereket edin diýilende eliňizde bir portret alyp ýa bir baýdak alyp köçe çykyň diýilen, ok hereket edin diýilende şu zatda
şu Türkmenistan'ın gelip yeten ýagdaý hakynda we mundan näde palas bolunjy hakynda birinizden pikir etmeňiz hemde şo hakynda bir dogry netije gelip bilýän zatlaryňyzy özüňiziň ýollaşmagyňyz bilen töwereňizdekiler bilen bile paýlaşmagyňyzy isleýärler. Ýaşulanmagyň isleýän zady bu. Size gelin bize kömek edin diýdikleri eliňize bir baýda galyp ýa bir hatalyp ýola çykyp miting edin diýildigi däldir. Muňa ýalňyş düşünmäň. Her kim öz oturan ýerine şu bizim gelip ýeten derejemiz hakynda milletimiziň halkymyzyň gelip ýeten ýagdaýymyz hakynda pikir etsin, oýlansyn we özüniň akyl ýetirip bilen zatlaryna bilmedik deňduşlamyzyň, dostlamyzyň, tanışlamyzyň ýanyna paýlaşsyn we bu şeýde maslahat görnüşini ýöredilip berse häze Türkmenistanda bolar ýakyn günlerde. Oyna şu wagt biz çıkıp neme delimiz var, köp adamlar, gelýän adamlar, köpüsi nähilaýdar çıkşam eden ok ya ýene bir adam ýöne oturup analiz etýärler. Bir temany ortağa atyp şoňsyny analiz etýär. Vatandaşlara da şonu öwredesimiz gelýär-de. Goşulun hereket edin diýiligi şol birazajyk analiz etmeli, öwrenmeli. Nerden gelýär? Meselem düýbüne seretmeli. Şo meselem düýbüne seredende geleceğini gorp bolýar. Bolmasa ýanky bir garankylyk ýaly, duman nuran ýaly gözüň öňünde geleceğini gorp bolanokda şo meselem düýbüne seredip hereket edilse ana şol hereket diýiligi ama dogry aýtdyň ýanky ýaly miting zatlar. Merkezi analiz etmeli, başarmaly, näme etmeliligini bilmeli. O zatlara mana Hudaýa şükür 2 ýaşly kemine we aýdyn we beýleki nemeler we olýaçarymna barna çykyp düşünürip, aýdyp, öwredip, gorkadyp, öňümde bir nähilaýdaň bir gönözlük ýaly galyp, derdaşan ýaly hakykatda aýdyp bilýän adamlara hakykatdan näme Gurbanulyň üstüne atýarlar-da. Yani Gurbanuly etýän ýanky şondan diktator ýasaýan güýçlere gözüňizi ýeten wagty aslynda başga hilson seredip başlaýan ekeninde bunlar meselelere başga nämen garaýşyň ütkap geçýär. Şo analiz etmek öwrenmeli. Näme soraýyn senden seňe düşünjeleň nähilika şu ýerde Türkiýede dende ýagdaýlar öňküsýalaky gowdal kynlaşyp başlaýar ýoş-ýoş bu dollaryň narhy gally üstüne hemme zatlara da zam geldi taýynyň sözü bilen aýdylanda gally da gymmatlap başlady üstüne ýene de bir kynçylyk bar o da kimlik ýagdaýynda etmeli ýagdaýynda da bir topar kynçylyklar edip başladylar ondan soňra türkmen illeşdirmeden köpçü başga ýurtlara gitmäne hyýallanıp başladylar. Katar diýdi, Polşa diýdi, ýa ýene bir şolar ýa bir ýurtlara gitmäne hyýallanıp başladylar. Buňa gitsek diýip pikir etmekler ýa-da şoňa gitmek üçin arzu etmekler, şo ýurtlara gidip işletem diýip arzu etmekler dogrymy ýa-da bolmasa inni yeter inni şu daşary ýurtda gedenimi, şunça aýraçylyk çekenimi yeter mundan soňra hiç ýurt gerek gel. Türkmenistan'a barmak üçün näme edip bilersi, pikir edip we şoň üstüne hereket etmekler dogry. Gaty gow soraw. Aslında конечно başga ýurtlara gitmenleri dogry. Gitmeler näme üçin gitjek? Gidip öz ýurtuma düzeldiler. Şo taýda iş ýer bolsun, yeter näme maşgalalar aýra-aýra ýaşap çagalar bunýal derejä düşdi. Bilimsizlik insonky derejede geleceğimiz bolmasın diýenler gitsinler haýsy ýurt gowurýan bolsa haýsy ýurda gidesi gelýän bolsa ýöne şol geleceğiniň bolmajagyny bilip gitsinler. Ol dogry däl men pikirimçe başga ýerden sylanyma alyp başga ýere gidip ýa başga ýere gidip işlejek bolup näme edip görmek öz ýurduň düzetçeň ana şo taýda iş ýerden kändat dolanok gelecekde özümi düzedilsek iş ýeram bolýar hemme adam bolýar şo taýda bu biziň öz elimizdäki zatdygyna düşünmeli. Onsoň ýene gidip
şu hareketler devam etse yankı aydışma diyal onu negatif tarafı yankı Türkmenin yitip yok olma nemesine gelir, nokoduna gelir. Son bir yurtsuz nemeler var ana siganlar dediğini dedi öz vatan yovaş olan. Şolar yal bir gayvana yurt olup gider. Türkmenler bir gayvana yurt yerle gayvana halk olup gider. Onun bunu gezip yani sonra täze Türkmenistan'a birinci yerde öz Türkmen halkımız hadir kedişleri gati yalnız yankı daşar yurttaki nemeler çağırıp onese köp tölep öz yurdum iş tapman, çörek tapman o çurda durup zade edip nemet börler. Ana o gati yalnız zat. Birinci yerde öz halkını koymalı, öz halkımıza iş olmalı, öz halkımıza yankı nehilaydan dastoyna aylık tölenmeli. Olam edip bolyan zat. Öz elimizdeki zat. O gati yalnız bir verseler son yıkılıp kalır başka işte adam olmaya. O zaman niraysen emme yerine öz aladası derdi özne yetik o tayda da dolar son başka niraysa. O yurttan bu yurda gezip beydip yaşap olmadı adına çağıran benim dünyanı gezip yer yerine tutuş işte beydip on yalda Türkmenlerde var. Da başka yurtlarda kendimeyi görümsün. Onun doğru bilbil yeni de bir zat var. Şunçu näçinji ýyldan sıkyp başlanyrly Türkmenistanyň diýeli bir 2017-nji ýyldan 18-nji ýyldan diýeli. Ýok, indi umumyň häzir şu jemgyýet boýunça kän adamyň çıkan wagty da näçinji ýyllar 2017-nji ýyldan diýip uraly 2017-nji ýyldan bärde näçe ýyl geçýär? 3 ýyl 4 ýyl boldy, dämi? 4 ýyl boldy. 4 ýyl. Indi seret bir ören bir geň bir wagt bar. Şu 4 ýylyň dowamynda adamlar öýüne pul urutyp geldi. Şu daşar ýurtdan dollar gazanyp, dollar Türkmenistanyň bir gymmat bolan wagt bar, ardan bolan wagt bar, ýöne ol önemli. Esasy urudylýan da hollar urudylýar, kimse 300 dollar, 200 dollar, 400 dollar urudylýar, 500 urudylýar. Ýöne toplam 150 dollardan diýip alanyňda şu wagt Türkmenistanyň 60 götürme ýurdun daşynda doğru dämi? 60 götürme ýurdun daşynda bolanlar bar. 50 götürme edip uranmyzy 2,5 milyon bolýar. 2,5 milyon adam her aýda 100 dollardan uradylanda bir aýda 250 milyon dollar bolýarmy? Uradylýan pul 2,5 milyon dollar bolýar. 100 dollardan 100 dollardan uradylanda ýok. 1 dollardan uradylanda 2,5 milyon dollar bolýar. 1 dollardan uradylanda 100 dollardan uradylanda 250 milyon 250 milyon 250 milyon dollar bolýar. O da bir ýyla köpeldenimizde näçe bolýar? 2 milyard. Bar şonu hemme uratmayanlar diýip 2,5 milyard ýöne 2 milyarddan diýip uranymyzda 4 ýylyň dowamynda 8 milyard dollar pul Türkmenistana şu işçilerden bardy. 4 ýylyň dowamynda. Bu da işçilerin en köp götürümü nireden çıkan şäherden däl esasy o Türkmenistanyň köp bölegi o yerlerinden warat bolan soň ýurdun daşyny işlemäge çıkanlar hem o adamlary çykdylar, o ýaşaýjylary. Indi o hozurluğuna sindi şol 8 milyard dollar. Şu 8 milyard dollar o hozurluğuna sindi de bugün her hili suratlar gelýär, videolar gelýär, ýurdun içinden habarlar gelýär, görünýär, ýurdun köşeler nähillik adam ýörýär. Ya da öýler nähillik ki adamlaryň ýaşaýyşy üstüne de o hozurluğunu çörek tap bilmänýärler, çörek o sura durýarlar, çörek ýağ diýlen zat bir hili her kim ağdınlar bolly, şo zatlar çörek gıtçylygy, un gıtçylygy diýilende. Eger şu 8 milyard dollar Türkmenistana giren bolsa, şunça gadandan pul näme üçin şo zatlar ýerine barmady? Onça pul giren bolsa, o hozurlugy ösmele, baýmala ýöne gaýta gitdikçe petelli. Bizim ýurdun içinden çıkan wagtymyzdaky ýagdaýdan häzirki ýagdaý has.
ha servet şu wagtky ýagdaý. Ýogsa biz ýurdun içinden çykalymyz bäri Türkmenistana pul urutyp gelýär. Ödemler hille pul. Meselem ýurdun içindäki bir watandaş, Türkmenistanyň içinde oturan bir watandaş işläp, şo ýurdun içinde işleýär we işleýän aýlygy näçe aýlyk alýar? Bar 2000 manat alýardy. Täze puldan 2000 manat alýardy. O da $100 da yetmeýär. Bir adamyň alýan haky, iş haky. Onun da maşgalatynda aýaly bardyr, 2 saat sagat bar bolsa, adyny 4 saat bolýar. 2000 manaty 4-e bölemizde näçeden düşýär? 250 manatdan düşýärmi? Ha. Ha? 2000 manaty 4-e bölsek. 2000 manaty 4-e bölsek. 1000-den düşýär, 1000 manatdan. 500 manatdan düşýär. Adam başyna aýlyk girdiji 500 manat bolýar. Bir aýlyk girdisi Türkmenistan üçin adam başyna. Bunun bilen sol adam geçirmeli. Indi diňle bu pulam bu watandaşymyz häzir näme hillek edip gadanýar Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň suwundan içýär, Türkmenistanyň howasyndan dem alýar, gazyny ýakýar, toguny ýakýar, ýolundan ýürüýär, tebigatyny hapalaýar. Hem de şo ýerde çykdy jetip gadanýar. Emma şu wagt ýurdun daşynda gedip görün, ýurdun daşynda işläp görün adamlara köp bir nemeler bardyr ýurdun içindäki watandaşlarymyzyň ýurtdan gaçyp gidenler diýen sözler bardyr ýa-da watan dönüklerin diýerler köpüsi ýurdun taşlap gidenler hem diýerler ýöne ýurdun içindäki Türkmenistan içinde watandaşlarymyz aýdýan siziň şol watan dönükleri ýa-da ýurdun taşlap giden gaçyp gidenler diýen adamlaryň Türkmenistanyň içinde her aýda minimum $150 pul uradýar. O pul nähile uradýar? Türkmenistanyň nähä howasyna dem aldylar. Ne suwundan içdiler. Ne toğunu londular, ne benzini yaktılar, ne yolundan yürüdüler, ne tebigatını hapaladılar. Türkmenistan'da hiç ýyly bir sıktıcı etmän. Hiç bir zadyny ulanman şo puly Türkmenistanyň içine girizdiler. Bu da bir zat bilýär. Ondan ýöne şonça gadanylsa da biz baýamadyk. Mundan soňra da baýamaz diýip men hasaplaýan. Bundan soňra da haýsy ýurtda watandaşlar işlesegen iste Katara gidip $1000 gadanın, iste Porsche'ya gidip $1,500 gadanın, ýöne baýamarsın. Şo köçämiz, ogolumyz, köçelerimiz şo palçyklygyna durar. Ýylatymyzdan şol şu günki fiýalak çöregi nowata durar. Baýamaýar. Onun üçin ilkinji nowat täze Türkmenistan gurmamy berek we täze Türkmenistan gurup ýer suw reformasyny näse tizden tiz geçirip ähli ýerleri Türkmenistanyň topragyny halka Türkmen vatandaşlarına paýlap bermemiz gerek. Mundan soňra ana baýamany şanysymyz ösýändir, gaty. Doğru aýtdyň. Şu ýanky näçe urasagam Türkmenistan baýany gaýta bir balotaň içine batyp barýar-da, batkaň içine batyp bar, çekip barýar halky şol batka öz içine de. Oň sebäbi ýanky dollaryň iki kursy bardyr. Hiç ýurtda, hiç döwletde ýok zatda şu dollaryň iki kursy diýmek näme? Açaçan owurluk etmek diýmek. Ondan ýanky bärdedem iş gözläp işlejekdik gaýdan adamlaryň şu atana ne bydalarny uzaltýarlar, ne iş ýer içini açýarlar. Ana olam açaçan jenaýat, açaçan owurluk, olam bir owurluk. Ýöne bular näme üçin ýanky gaçaklar ýa watan dönükleri, şonýa lozunglar ulanýarlar. Ünsü başga tarapa çekmek üçin. Ünsü başga tarapa çekmek üçin edilýär. Bolmasa hakykatdan hem ýanky şu dollaryň iki kursy bolmadyk bolsa da adamlaram şu nemesine uradyp duruşyny ýaly urasa onça pul aza kenne halk baýamallar. Emma halkymyz gitdiçe arzan ýanky ýag alsa begenýärler, ýa çörek tapsa un gelse magazyna begenýärler. Hi un bilen ýaga çöregi badyp begenýän halk ne şu atdyň biziň ýurdumyzda da şonu özöklerim düşünen ok ona hille magazyna ýokmy diýip soraýar-da. Täjigem düşünen ok o zadyň nämedigini hiç ýok düşünen. Owanstan ne aňyrsy ýanky Talibanlar ýurdun başyna geçdi-de. Şolaň magazyna un ýa ýene birde hemme zat magazynlaryna dur.
Şu ýagdaýymy da aýdyp bersek, geň görýärler. Maskaraçylyk ýetdik bize. Ine bar gazanan adamlar maskaraçylyk. Bundan beterem gidiverse şu gidişine edip adamlaram şey edip işleme başka yurtlara gitse yine de bayamzok. Nämçün? Yine de dollar 2 kurs açaçana oğurluk. İşçi güýjem ýok. İçinde diňe ýanky neme bada? Soğucular var, şu soğuyan adamlaryň puluny özüsine urjular var. Bollo iki tip başa bir daşar yurtdan gelen pullar soğuyan adamlar var. Biram şu soğulan pullar juwa uryan adamlar. Ondan sen ne dip bayacak o taýda. Ay plança uradu otyray planning ejesi ya dowany jaýyny orda nämetdi diýen bolýarlarda on soň ýydy. Geljek wam şol aýra şol geligede ýanky pul uradu oturan Angrik bary otursa ýene de 1 ýyl geçe ýene şol adam gary baýada ýene de. Ýene pulun gözlegine, ýene eklenjiň gözlegine ýene ýok şo ýanky bir nähilaýdan adamlaryň gözüni baglaýarlarda miraj aljak edip. O aýlykda ýanky halka berilse yer ýere halk bolmaly. Dowlatyň ýeri dat diýen dat bolmaly. Halkyň eline berilse şo ýer üçin her bir adam göreşjek, şo ýer üçin her bir adam azap etjek, bir zatlar önürjek, bir zatlar saljak, şo ýer aýap gowy edip saklajak. Ýöne şonu edilmesin ýagdaýyna ne şu dişine gitýär, ondan ömmetlerini tak bu jagda görýän zatlanmaz hiç zat orkalar. Bundan beter onlar şu düzeltilmese beter zatlan boljagyny bilip şu täze Türkmenistan gurulmaly, ine şu zatlara bir park garamayan ýaşlar nemeler uýuşup şeydi köpörlükde. Öý salyp bilerler, bilbil bu pullary, bu ýerde gazanýan pullaryny öý salyp bilerler, ýöne salýan öýümde meni palçykdan salynan. Öýüňiň içini gowy edip oňarwan bilersiň, içine belki gymmat we hallar goýup bilersiň, bu ýerde gazanýan puluň bilen ýöne köçän hal. Ýeri dowlatyň näme bolýar? Öýüňler dowlatyň şu wagt yer paýlaýarlar. 8 sotk, 6 sotkdan yer paýlaýarlar da, indi tonkuat 10 kömedipdirler, 10 sotk kömedipdirler. Ýöne aralarda 8-6 sotkdan ýanky şeýdi paýladylar. Şo üstüne bir da saljak diýsen, eline dowlatnama diýip hat berýärler. Dowlatnama näme diýmek? Dowlatyň yer diýmek. Nämçe şo hususy yer eýetçiligi diýip şo haty beren oklar. Şo hat halk şu adamlaryň özüniň bolsa, bular hususy yer eýetçiligi diýip bermerler aslında. Bular olsa dowlatnama. Onu diýmek şo taýdan men jaý salym. Dowlatyň birden pikir etdi-de şo taýdan ýol geçirmeli, ýa şo taýdan başga bir şäher salmaly, ýa ýene bir yer senki däl. Jaýyň bererler, o bir sene ýerde o taýny gowy edip oňardyň, ýaşap oturýarsyň içinde, mysal üçin aýdarlar şundan çykmaly, mysal üçin ana etajdan jaý berjek. Aşgabatyň ýanky 8 mart gaza diýen ýerler, yer jaýlar, oturan jaýlaryny tekizlediler-de. 9 etaşga diýdi, ýa ýene bir zat 12 etaşga diýdi. Şonýal mir 8-den, mir 7-den adamlara yer diýene jaý paýladylar-da, etaj jaýlardan. Ondan sen ýanky oturan jaýyň ýerde oturanyň bir onna oturup bilýän adamma, ýokar ýanky etaj jaýda ýaşap bilýän adamma, yer jaýda ýaşap bilýän adamma da aslında. Ondan şo sen bolýarmy? Islan wagty ýykyp bilseler, islan wagty tekizläp bilseler, ýene senki däl şol onýaly zat bolmaly, ýanky o diňe halkyň ýeri adamlaryň öz hususy ýerler bolmaly, hususy ýer eýetçiligi berilmeli. Yer ýanky reformany hökman geçirmeli. Onam geçirilmese ana gelen ýanky videolar bardyr. Am derýada gurap ýatyr, düýbi görnüp dur. Orta arasyndan ada ýalak bolup galypdyr, o boşluk ýerler görnüp dur. Murgap derýada şeýle. O zatlaryň aladasyny bular etmejek bolsa, onda biz özümüzi alyp bu zatlaryň aladasyny biz etmäge özleri şu täze Türkmenistan gurulmagyna özleri mümkinçilik berdiler. Şu zatlar etsediler özleri, mysal üçin
adamlara hususi yere yetişilerine ya nemani Türkmenler buğuna düşmedi aslında. Şuratlar edilmen son adamların aladas edilmen son şuna düştük. Şoň üçin ýanky täze Türkmenistan täzeden gurulmaly diýilýän. Şu adam Arland diýorlar yer paýlanýar bolýar zat diýip onu paýlanýan yer birinciden şorlap ýatan yerler berýärler. Oňa müstüne diýe ýanky çağa döküp bir kerek neme geçirsen, neme şu buldozer geçirsen bolýarmyş diýerler-de. Asly şorlap ýatan oň aladas edilen ok adamlar soň ýa hökümet jaý gurt berýär. Şo jaýam giden 12-13 milyardlyk jaýlar var şu an. Kaç adam goýdel. Oňa müstü ölüşük nähili ölüşük ýanky ýokarda juwurýan böle wa halkyň. Olar aşondan alýa, dany maňsoň ta awty çowlunyň ýoluny geçikjek oň bergileri. Azam beýleki 3 milyardlyk, 4 milyardlyk jaýlar var, ketaş gornuşynda gurulýan. Onam ölçü alýarlarda alan soňlar içine girip ýanky aýdylanjanly zat berýärler da şu jaýlaryň içinde. Şonda diýe aýdym çagyryp tanseseler yeri nemedik gidipdir da owrandyr ýanky. Beton var, daşarsanyň beton owrandyr bir ýerde içinde nemeden. Soň diýe ýagşda depesi nemedip ýatyrdy. Yani adam üçin salynan jaýda şonu içinde ýaşar ýaly nemede. Üstesine de ingynaşlyarym şonça pula satypam. Olon hakyky özat bolany. Döwletiň ýerinde duran jaý onu islenmekde ýykyp bilýär-de hökümet. Näşoňa düşünmeli, hususy ýetişik diýlerini näme kadip düşünen oklarda şoň gadryny gymmatyny düşünseň o gaty gymmatdyr zat aslynda. Yer özüň hususy bolan ýagdaýynda on gymmaty gaty bolýar. Bizinde bilen şu halk bolup bir zada doly göz ýetirip bilipdi. Şu bir adamynyň ýa-da bir näse sanaky romanyň tutuş bir halk üçin, tutuş bir jemgyýet üçin jemgyýetiň aladasyny edip bilmejekdigini ýa-da edip bilmeýänligini, olar bu durmuşda ýaşadyp bilmejekdigini ýa-da bilmeýänligini doly göz ýetirdik. Şoň üçin ilkinji nowatda ýanky şu Saparaganyň aýdyşýarlaky yer suw reformany geçirmeli we halka hemme ýeri halkyň özüne bermeli. Mundan soňra her kim öz aladasyny öz edýär. Eger adam okuyu bar, bu ýaşasy gelýän bolsa, ograk işler öz ýerinde bu ýaşar. Bolýa şu günüm özüme ýetik diýen bolsa, o da özüne görä ýaşar ýöne netijede hiç kime arz edip bilmeýär. Näme üçin men garyp, ýa näme üçin men baýdal, men oňat ýaşamak diýip arz edip bilmeýär. Her kimin özüniň ýeri boljak, hususy ýetişiligine geçiriljek. İstedik adam, eger hünäri bar adam, bilimi var, akyly bar adam özüne bir yer açyp biljek, başga da yerler satynam alyp biljek. Ýanky ýerini oňarmayan adam umumyň bir giden iş çykjak. Ilkinji wagtda şu ýeri halka paýladykdan soňra bir giden işleriň özü dörät başlajak. Hatta diýerler, işsiz adama bir bolmaz ýöne Türkmenistanyň şu wagt gelip beren öz halkymyzyň özü de şu ýurdumyzyň içindäki ediljek işlere ýetmeýär. Daşyndan bir hökman işgär almaly bolýar. Hakykatdan hem şeýle seredemizde şular ýaly. Şu wagt Türkmenistanyň içinde seredenimizde hemme zat berbat. Haýsy bir zadyň üstünden şeýle eliň bilen tutanda pytrap ýatyr. Ýolundan başlaýyn bolmaly. Men gapymdan çykyp ýola çykdym, eýem iş başlaýar. Köçämiň uruny daş töwerimi sereden zadym berbat menim. Hemme ýerde şeýle. Bunun için Zatlar ogaran diýär, işçi sen hem iş ýaraçylýar da, şo ýol oňar sen iş ýaraçylýar. Yer suw reforma gaty giden näçe 100 000 adam işler, iş ýaraçylýar. Hem sen ekologiýaň gowlanjak, suwuň aratsalanjak, suwuň bol boljak. Ýanky yerler işlenjek, üstüne ýaşar ýaly yer ediljek. Awa onyal mümkinçilik berilenden soň özüne oňarma adam galmaz men pikirimçe. Türkmenler erjel halk aslynda ýöne birazajyk şu 90-njy ýyllarda
yankı narkomanya deydi, yine vardat deydi, üstüne de bu rejimi, yankı diktaturan döröden adamlar basış edip, köp kellesi, güçlü adamların köpüsünü yok etmesi inançtılarım, ettilerim köpüsünü şeydi birazcık gına ettiler de halkı bolmasa bular katı o nemedik gitmeli şu yankı aralık bolmadık olsa da aslında. Tamam. Yani Başta şol ağdak geçen adımız bolýar da bizim milletimiz akıllı bir milleti akıllı där etmek üçin samsyk diýdikleri ýaly bir zat bolýar da türkmen halkynyň bir öňünde duran öňüne çykyp biljek milleti jemgyýeti ýokaryp götürüp biljek bir gaýmagyny aýyrdylar da syýryp. Awa. Hakika. Inne şu zatları eşten vatandaşlar men pikirimçe düşünür mukadiyen azakana yani gelecekte dintek bu zatlar barada köp gurrun ediler köp işlen eýem edilip başlanar gelecekte asam köp işler. Aslında hakkı bizim işlep yoran yurtlanmadan adamları gelip bizim yurdumuzda işlemeli adam biz blog yurdunu işlep yor gatı hem gülkünç hem gaynaşıl yağdayda gatı hem komedya hem tragedya diyen yalı. Oyna şu wagt forsa näme üçin işgär alýar özüni işgär çağırýan sebäbi öz halky baýady da öz halky ana düşünjesi ýetdi. Ondan soň bilimi artandan soňra öz halky birden öndürüp başlady. Mundan soňra olara işgär gerek boldy. Özleri öndürýän adamy özi agyr işini işlemeligi üçin bilenki ýaly şu adiýe ýurtlaryndan işçiler çağırıp başladylar. Dediğim yurdumuz yakın wagtlarda näsip bolsa şu öňümüzdäki ýyllarda hakka derece yetip bileriz. Hada näme bagly adamlaryň özüne bagly. Ýene de illeşlenmeden özümüze bagly bolýar. Egerde bir gelecekde de ýene şeýdi özümüzden bir 12 esse özümüzün baýlygymyzdan özümüzün ýagdaýymyzdan 12 esse pes bir ýurtlarda ine meselem şu wagty gelip gören ýerimizde Türkiýany alanymyzda şular bizden 12 esse aýda baýlyk derejesinde. Şular ýaly bir ýurtda biz hyzmatçy bolup işlemelimi ýa-da özümüz şulardan 12 esse baý bir döwlet ýurt bolup şu ýurtlardan özümüze işgär çekmelimi? Bu bizim illeşlemimizin özüne bagly. Ne bilsen şurada hyýal etme diýen bir tema barada hem edipdiňe çykyş edipdiňe. Şolap gelýär. Hyýal etmek o. Şolap gelýär şaýda. Her bir adam egerde häzirden hyýal edip başlasa onu yetip bilmeyecek zady bolmaz. Ýöne hyýallaryňy başga ýurtlara gitmek barada ýa-da başga bir gowy ýurtlarda gidip şo ýurtlarda ýaşamak hakynda bolmasyn. Öz ýurdumyz şu wagt pes derejede de bolsa, kyn ýagdaýda da bolsa, bunu oňaryp bolýar, oňarmagam kynlar. Hyýallarymyz öz ýurdumyz üçin bolsun, hyýalymyz täze Türkmenistanymyz üçin bolsun. Doğru ýeňişine şu hyýal etmege mar Allah Taala bir beren duýgusy adama edilşi duýgy ýa-da duýjuluk ýa söýmek ýa gynanmak ýa ýene bir zat ýaly edil şolong bolşy ýaly hyýal etmegem şon ýaly bir Allah tarapyn berilen zat onu ulan bilse adam mysal üçin her bir edilýän iş nämeden başlanýar hyýallan başlanýar bir iş mysal etjekdi şonu gözüňe getirip hyýal edip şo barada sen uje edip başlasaň şo iş edilýär. Ýok sen şo bolarmy, bolmazmy dip nireşeçilni bolup berseň, nähili çözgüt tapy bilmän ýörseň, tapy bilmän ýörýän. Ýa-da sen etjekkä şo başga ýurda gidip işlejek diýseň hem şo hakykatdan hem şo bolýar. O nähili aýdan ýa hyýal edilýär ýa gynanýar adam ýa dowat ýa dilek ýa mysal üçin şonu adamdan tolkun çykýar. Şo tolkun nähili aýdan
yer yüzü olya da nefselen divaydıl ya. Şoňa tebigata tolkun var ya. Sen islen tolkunu var ya. Tebigat sana şon jogap berýär. Sen häzir täze Türkmenistan gurjak diýip nemesen hyýal etsen, şoň uğruna çyksaň, sana tebigat bolýar diýär. Ýani o alajyn neme watyr, neme bu ertek görnüşde kinosy wa mulçy wa jynçyk ýawan arzuň aýtdy, o da arzuň aýtdy ýani dinleýän we boyun eýän. Şo aslynda jyn görnüşinde bolsa da şo tebigat tam edil. Şo tebigat görnüşinde goýuň şonu. Sen näme pikir etsen, tebigat şoň bilen sana jogap berýär. Bir zat etjek diýsen, şoňa uğruna başlasaň, tebigat sana bolýar diýär. Sen et şonu. Ne häzir daşa başga ýurda işlesek diýsen, slušaj повинуйся diýär da ýani. Dinleýän we boyun eýän. Tebigat tam edil şoň ýaly. Şo ýanky ertekem bolsa şoň mansyna düşünip bilýän bolsalar aslynda ana şol tebigat mansyny aslynda ýana on düşünmek kynna çagalan aňyna da hem şo jyn hökmüne görkezýär ýaly. Diýjek bolýanym, näme hyýal etseň şo zat bolýar. Täze Türkmenistan hyýal etýärmi şo bolar. Ya galyp geljeňmi diýip gittinip her ýurtda gaýbany ýaşap görjek diýseň hem şo bolar. Hakikaten doğru ýatlatyň şunu baram. Şu adam günüň dowamyna da men özümde etýän dadym aýdyp bereýin. Irden turýan şonu bir 10-15 minut. Birinji bilen adam blagodarny bolmaly. Şuň oýanyna, şuň turanyna, şuň güne başlanyna, şuň gün dowdy senem oýanyny. Allah taala näkilaýdan berdi. O din barada da derler. Hudaý tarapyndan sen ýatýan uku Hudaý tarapyn gelýän zat sana. Sen oýanýan ýene de sen Hudaý tarapyndan oýanýan şataýda. Şoňa sen blagodarny tebigatda sen neme bolmaly, sag bolsyň aýtmaly şuň oýannym, Hudaýa şükür etýän şuň oýannym. Şuň etmeli günüň işiň näme iş etýän sen şuň. Ene şoň ýaly neme etýän öz-özüňe ýanky şuň plandat edeni raspисание etýän, şo zatlar etýän. Şuň dinjalaýan, şuň dinjalaýanda ýa geljeňe medel şoň ýaly gözüňe etirýän. Nähil meditasiýa diýilýär buňa. Meditasiýa etýän, ýanky geljekde özüň nirde görýän, näme etýän, nämeler bolýar, nähil düzelýär. Edil şo täze Türkmenistanyň içinde ýaşap ýören ýaly men duýýan özüm. Şu zatlara inanlygymça, şu zatlara hyýal etdigimçe de şunça da adamlar, köpeli adamlar goşulýar. Şo ýanky sen isleň arzuň näki tebigat tarapyndan tasdiklanýar da pitiçke goýulýar. Her bir neme bolýan zatlara. Şonu meditasiýa da ýanky sag bolsyn aýdyp ýanky tebigata hem nemetmegem gowzat aslynda gözüňe getirmeli. Şo saparaga aýdypdy da türkmenler diýdi, hyýal etmekden mahrum edildi diýdi. Şoçun şo hyýal edip nemet bilen oklar da daşna okuwçylardan sorasaň okuwtor näme etjek diýsen, Türkiýe işlemäge gitjek diýerler, ýa gitjek çagalar. Näme bolly netijede en atalaryny gördi, şo şeýle ýaşaýşyň bu adaty zat diýip düşündi da çagalar. Adaty zat mykayt ýaşadatlar. Bu gulçurukdygyna düşünip bilenok adaty durmuş bolup duran zat hemme ýaşaýlam kadiýa. Ene şonu etmeli. Ýaly uýjumyzy näme etmeli, össürmeli. Biz näme hyýal etsek şo bolar, nesip bolsa. Bilbil wagtymyzdan esli bolly, gatly uzağa geçekmäli. Bir ýerde jemläýeli. Bor. Vatandaşlar sağ olun.